Belarusa Prezident Chanym Galipdognaýdyan <imitation> Prezidentlik Faýla Gorowojunçy getirilen protestrlaryň fonunda Prezidentlige opozisiýadandan daşlaşýar Wiatlana Tixanowska Belarusy terketdi we ol Litwada diýip Baltik ýurdunyň daşary işleri ministri Linas Linkevichus 11. Augusto Twitterda ıglan etdi. Tihanovskay 11. Augusto Tutno Kodbae website'na çap edilen videosunna Belarusu terk etmek kararına özünün gelenliğin aytdi. Men gati qiyin karar verdim deyip olaytdi. Bu karar menin özüm verdim. Muna ne dostlarum, ne garindaşlarum, ne kampanya toporum, ne de sergei tesir etdi. Men köpürün bana düşüncü bana düşüncü bana düşüncü bana düşüncü Ýöne yani bilýaňyzmy, hudaýet haklaryndan meniň 100% bolan dilema bilen ýüzleşmeli bolýarsyň diýip ol aýtdy. Russiýada ýerleşen MBha medianyň Telegram kanalyna we Belarusyň hökümetçi Jowl Tyesliwi Telegram kanalyna 11-nji agustda goýulan bäýleki bir videoda Tihanowskaya Belarus halkyny öňüp pikirlenmäge we kanunlara hormat goýmağa çağırdy. 37 sekuntlyk şol videoda Tihanowskaya men gandö küçüg we zorluk islemeýärniýär. Men sizden polisiya qarşı gitmirligi, meydanlara barmazlığı we öz ömrüňizi howp astyna salmazlığı haýyş edýärin. Özüňizi we mehribanlaryňyzy gowy seredin diýip olaýdyň. Bu iki videonyň haçan we nirede düşürilenligi desine maglum bolmady. Yönü 11. Augustu peýda bolan 2-nji wideonyň tekst görnüşi Belarusyň döwlet ýetirçiliginiň Belta habar agentligi tarapyndan çap edildi. Tikhanovskaýanyň ýurdu terk etmegi we ýetipe başyna Aleksandr Lukashenkanyň uly ýeňiş ýglan eden saýlawlarynyň resmi netijeleri boýunça ýurtda dowam edýän protestleriň ikinji gijesine gabat geldi. Polisiýa we demonstrasiýaçylaryň arasynda gije dowam eden çaqnyşyklarda Minskde Adının bir protestçi öldü. Polisiya Belarusun başqa da oğunun qoğraq şəxərinə şolsanı. Babruyskdə, Brestdə, Vitebskdə, Gomeldə, Xrodnodə, Maxiliovdə, Biarozdə və Mazirdə gecə demonstrasiyaçıların yüşmələyini dargatma üçün. Gözəyə aşırdıcı qadı, su toplarını və

Ağr yçənnniünə öödünün şayat olannomadi. Bu aralıkqda Lukaşen kanın qarşıdaşları 11. Agusstu Gunorandan başla yurt boyunca iş taşlay iş geçirməə çağırdılar. Afpoizsiya proteteyastə 11. agusstu юрт boyunca duğa etilmə güne, şol hananı minstə yerli vatə navşa faqaat altında. köpçüllükləyün demonstrasiya geçirməgə çağırş Бу Bu 11 Agusstu beləruhun derini komiteti rayatt bir kananun hekkettəri üçün olurun, cevap kerçilge çekilecek düğünü duydurdu. Derinöv komiteti yeni virgedek rayetlara yüzleniyer, bidilgünçülüklerin kurumotçularını iyermenliy beyanat aydiyar. Öz hereketleriniziň netijesi barada pikir <laughs> edin, paýhaslı boluň. Biz size şeýle bir <laughs> kanun hereketleriniň hökmanyny sowrutdy, jinayet jogapkärçiligine ýol açdygyny ýatdy diýär komitet aýtdy. Litwanyň daşary işler <laughs> ministri Linkewicz 11-nji awgustda ýerden Svetlana Tikhanowskaya howpsyz, o Litwada diýip tweet ýazdy. Olsa gaman Litva geldi deyip Linkevichus AFP xabar agentliğine aitti, yönü aydınlaştırmadı. 11. Augusto Tsikhanovskaya'nın metbuğu sekretar Volha Kavalkova Belarus hakimetlerinin Tsikhanovskaya'nı yurttun çıkaranlıklarına aitti. Svetlana'nın başka çerefi yoktu deyip Kavalkova aitti. Onun erkin ve diri olmağı mühüm. Ol yöldünün kampanya başlığı Maria Marozulen gitti. Yöne Sviatla ananın bir bölügü bu yördü. Belaruslu gire vastına saklan yar deyip olaydı. Kavalkova Tihanovska kampanya 11. augustu günün 2. yarmını bıs saulü maslağat geçirecek dün aytdi. Yöne ol kampanya toporunun hedirki vaatda Belarus halkının saylağını qorumak hem de ve gandu kusuklugu tohtotmok yali iki esasi maksadini bardini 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 Hemmämiz üçin her näçe qiyin bolsa da biz zorluqdan çetde durmaly. Biz öz ýeňişimizi kanuny we parahat ýollary bilen gorumaly. Biz ähli demokratik güýçleri we özgörüşiň tarapdarlaryny birleşmäge çağıryar diýip Bu aralykda Belarusyň içeri işleri ministrligi 10-njy awgustda giýje bir protestçiniň ölenligini tassyklady. Ministrlik ol ýylyň näki näbeli bir partlaýjy ýa polisiýa tarapdan Onu elini partlandygyna aýtdy. Ýöne Wakanyň bolun ýerineki şahahatlar we habarcylar demonstrasiýaçy ölün wakti polisiýanyň protestantlaryň üstüne ses çykarjy granat atanyny no aýtdy. Hada Ýewropa adatyk radiosynyň Belarus wyllyg şol wagt Wakanyň bolun meýdanyny birnäçe adamyň bolunny we hemde Minsk merkezine käbir demonstrasiýalar barikada goýan soň Ol yerde <laughs> avtoulog hereketinin bölöklöyün petiklenenini xavar verdiler. 11 augusta internet el yeterligi inni 3 günlə petikli qalyar. Belarusu köp sanlı xabarçı sim kartlarının bloklonmağı sebəpli mobil telefonlarını ulanıp bilməyərlər. 10 augusta Tsikhanovskaya saylov komisiyasının binasını tərk edindən son, onun topor bilen telefon arqalı <laughs> arqatnaşıqa geçib bolmadi. Onun azol ol saylaulorda Lukashenka'nın nəl özünün yengiş qazananlığını, anonyanlığını xabarçılara etdi. Merkezi Saylov Komissiyasynyň 10-njy awgustda ulan eden deklarasiýa netijelerini görä, Lukashenko seýtlerin 80%-den gowragyny alyp uly ýeňiş gadyny. Tsikhanovskaya resmi sanlara gore 10%-ten sehel az ses aldi. Tsikhanovskaya khatshanna onun adamsi meşgur video blogger we potensiala pozisiya dalashkari tutsog edilennin son yarışa Ol ünni ödünü saylaudu yeni şıgadanan hasaplı yandona idiyar. Hakimiyetler bizi dinlemeyerler. Hakimiyetler hakimiyeti tavsırmağın parahat yolları var arada pükür etmeli deyip ol 10. Agust aytti. Elbette biz saylau neticilerini iqrar etmeyerler deyip Tihanovskaya bellidi. Aktan saylaulur boyunca beren ilkinci tesvirine Belarus'un prezidentlik saylaulurundan çungur aladalan yanon aytti. Ve Belarus hükümetini adamların parahatçılıklı yığınanışma hukuklarına hormat doymağa hemdi. Üýjülenmeň mökten saklanmagy çağırdy.